Sen ýadatjak bolşy durmuşdan men ýadamajak bolaýyn. Sen özüňden geçirecek bol, men geçmejek bolaýyn. Onuň üçin sebäpler bar sana bir zada aýdaýynmy? Men sana söz berýän bir zada. Sen git başga ýerden ýaşa ha. O sen bagty etmese, sen özüň bagty duymasaň gel men seni kabul etjek, ýene ýaşatjak, ine men öýüm şutaý. Men seň bilen bile ýaşajak. Sebäplerini aýdaýyn men sana. Men çağıramma. Men seni aşa söýdüm. Men ýa samsyk sen ömrüňe de tapmaýan. Ýene bir zada aýdaýynmy? Men öýlenmäkän karar berdim. Bir gerek men toýumy kerek bolmaly. Men durmuş toýum gaýtalanmaly. Sana söz berýän men senden geçmeýän. Alo, Berdi mi? howa berdi. A sen nerede? Gelen okun. Hawa menem gelim baryan häzir. Söýgüller güni. Her kim öz ýaryny tarap howlugya. Bir adaty gün ýaldyr boli. Onu näçe söýgü, näçe gowluk bar. Netije çykarman görüp ýa iştip durmuşda köp bolýar söylemeňdeşlik. Sen juwanmy, öýlününmi, garrymy, gyzykly däl, söýgü ýaşy bilmeýär. Dünyada köp zat şunlar yalanlar ýöne söýgü diňe söýýän bilenler. Meger dünyada bir gowluk bar bolsa, şolaň bary söýgü üçin bolanlar. Adam garraya, dogulya, ýöne söýgü garramaya, ölmeýär. Kızlara dine pul gerek diyen olanlar size de işte de. Yine son kuvatlar men kendi isteyen şunyalık kep görünleri. Kızlara dine pul gerek, kızlara dine pul gerek deyip olanlar nalın ya da. Kızlara pul gerek ya kızlara erkek gerek. Bak hakiki bir erkek gerek kızlara. Erkek diyelim neyle erkek gerek? Mesela siz bir kızın durmuşuna giren vaktiniz. Şu kızın durmuşunu önküden ağızıgan bolsa ütkötmeli, önküden ağızıgan bolsa yeňilleşdirmeli. Eger durmuş önkiýalyk boljak bolsa ýa-da önküden beter boljak bolsa siz näme gerek o kızda? Yani siz bir erkekliğiniz erkek bolup şu durmuşun şu kızın durmuşuna gireniňizi bildiriňden şu bir erkek şu kızın durmuşuna girdi. Mesela maýda üçüýde problemler vardır, maýda üçüýde çykdyjylar vardır. Yani ağızıgan bolsa şu kızın durmuşunu gowlaşdyryň, bir durmuşuna gireniňizi, bir erkeğin girenini bildiriň. Nälik bolýar? Mesela bir pamada bolýar, bir pamadan suratyny uradýasy, iki tane pamadan şoň haýsy renkini alaýyn diýärdi. Siz şonu renk saýlaşmaňdy, şoň ikisini hem alyp goýberin. Bana ne kelden arda otursun, al sana ikisem, menden sana bolsun dedi. Yani bir gyzy 3-5 miň TL bilen bagyt edip bolýar. Yani aýda bir gyzy 3-5 miň TL çykarsaňyz, şonu näçe begendirip bolýar. Ondan soň eger şol 3-5 miň TL'ni çykaryp bilmeýän bolsaňyz, onda siz gyzlara diňe pul berek diýip aglaňda ýöreberin gowanlar. Dogry diýäňiz, eger 3-5 miň TL'ni çykaryp bilmeýän bolsaňyz, aglamana dowam edin, gyzlara diňe pul berek diýmäne dowam edin. Sag bolun, maňa da söwün men dogry zat aýdýanym üçin. Bugün 14 fevral. Aşk magşuklaň biri-birine sowgat berýän güni. Ya bolmasa da söýgüsine söz aýdýan güni. Şerzan, menem söýüşüsüm belýä bolýan. Ýöne arman ýaşym bir çene bardy da. Saçda gylam almady, sypatam almady. Ruhdan düşme gadayjan. Sen men iň güýçlü kelleli hoçulamyň biri ahyryn. Dinle, bir döwür biziň kollejimizde iň owadan gyzy bady. O gyzy hiç bir olanlar bilmänni. Hatda menem. Ol gün 14 fevralli. Bir yerden bir oglan peýda boldy. Esas zadyň sypat däligini suwd etdi. Ol telefonuň karobkasyna I love you. Men sen söýýän diýip ýazyp ýaňkyda tarapy uratdy. A men bolsa bärden sinap durdum. Bu gyzy hiç ýyl garşylyk bildirmän. On aýdan sözüni kabul etdi. Ana şol gün men dünýäm ýykyldy. Ýöne bu ýalňyşlyklary sizin göýbermeňizi islämok.
I love you Angeli. Durun kuşlar. Men bilýän. Gaday başarar. Sen men iň öpde kuşlarym mira. Men başararım teacher. Sen başararsın gaday. Men başararım teacher. Men gowy töýgämin ady teacher. Birinji bölümüň soňy. Adamın bedenini öldürmek cenayet ha. Benim fikrimçe adamın ruhunu öldürmekte de cenayet bar bolsa söýüşýänlerin bir-birini ınjytmazdy. Başkala da dagamazdy. Söýgüller günnäň söýlegem gördük dünýäde. Kesewde köýgem gördük dünýäde. Arda atlygaçda aqwal piýada. Geçsin aylar, seni seyen günüm geçmişte kalsın. Yaklamalarım daşta kalsın. O vakit menin dertlerim alsın. Traktor bilýäňizmi? Men tırladım da. Bet belliğinin kiçike bettigi son belli oldu. Haçanla telefon deredilenle menge ýa-da 2 saat proportionluyum ady. Milyoner adam bilen aramyzda bir meňde şik bar. İkimiz hem adam. Ya tazaklap olmasa ýadymdan çykar. Dokuýdyňa jeňelde goltugyň aşagyna da bolup bilýändir. Vay sağ ol. Şan okda mısın? Yok, men spasmen okana. Şayma sen alay paltonu. Yok, men umtedim baý goý. Yoksa da näçinçi ilsin? Köp fara bar, öýümlüýdi. Ine de geldik. Sağ ol köp. Ay garaş. Bak, taşerit kinolarynda Hollywoodda gyýdy oglan jaýyna saryp çay kofe berýärdi. Sen oýnadak ýokmy? Men öýge saljakdamyň. Ne samsykmaýsyn? Meňe ärim 2 saat çağamma. Bol. Bana ärim fotogyny ýetir. Doldurdyň adamy men üşet. Aýsaň ärim aýyp. Sen gentlemanmi? O gentleman men. Tüýek berden ay. Öldürdüm ha. Taksa bir ay üşetdim beni. Yanlıştım. Yatçıma seret. Ne gentlemanlik ile. Gidi vurdun kıyıda.